Teatryň ojagy. Bu ojokdan ençe ustad ötenler. Mukaddesdir teatryň ojagy. Olar üçin sahnada bir watanlar. Mukaddesdir teatryň ojagy. Aman Gul Mehmet düýbüni tutan, bu sunwat ýoluny uzak ýol öten, bazaraman şana şöhrata yeten mukaddesdir teatryň ojagy. Altı garly ençe kino döretdi. Baba annan halifady ustaddy. Artyk jally aşyr keşbine girdi. Mukaddesdir teatryň ojagy. Muhammed Şerkezow Elilhan bolan, ata döwlet päk ýüregin zan bolan, durdy sapar meşhur halnadar bilen mukaddesdir teatryň ojagy. Sabrece eneleriň seresi, göýe beýik goja dagyň deresi, sono Suray Murat sahnaň çyrasy, mukaddesdir teatryň ojagy. Nur Cemal Söýün hem Fahriye Ali, olaň il içinde awraý uly. Liza Garayewa Karkaran keşvi, mukaddesdir teatryň ojagy. Gülkü ustady Gurban Nazar Atakka, ýatlama kän tagan tarif hakda. Ataw Orad Hoja ýaşar ýürekde, mukaddesdir teatryň ojagy. Atalaw dramanyň edberi, goýdy ol sahnada kän piyesalary. Nurmurat Köşüli şowdur gerçegi, mukaddesdir teatryň ojagy. Annamrat Muradow ýürekde ýaşar, aman bayram merdi hem berdi aşyr. Şanyna han ýelli şygyrlar ýazar, mukaddesdir teatryň ojagy. Ustadlar hormatlaýa arkada, ilimizde beýiklere sarpa bar. Müňdürli miweli göýäki bir baý, mukaddesdir teatryň ojagy.